Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam aýdypdyr, Imanly bende, musulman adam dehret kylyp, agzyn çaýkanda, agzy bilen eden günäsi ýere döküler diýipdir. Bir ýalňyşyp, biderek kep aýdan bolsa, ýalňyşyp agzyna biderek kep getiren bolsa, agzyny çaýkanda agzynyň günäleri Lagurdadyp suwy daşaryk dökende agzynyň içindäki günäler döküler diýipdir. Pyňşyryp, pyşgyryp burnunyň suwuny dökende burnuň hafasy, mikroblar çykyşy ýaly Günäler-de burnundan çykar diýipdir. We her wagt Allah Tagalaň dähretde deslapky buýran parzy diýipdi. Eýam Hudaýymyň buýrugyny ýerine ýetireýin diýip, ýüzüne suw akydyp, ýüzüni ýuwmaga duranda, ýüzüniň günäleri ýere döküler diýipdir. Hatda sakgallarynyň gapdallaryndan, eňekleriniň gapdallaryndan we gözüniň, kirpikleriniň, gaşynyň gapdallaryndan-da suwlary bilen biler günäler gaýdar diýipdir. Derman Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselamyň nurly sözüdir. Ýüzüniň töwereklerinden günäleri döküler diýipdir. Dähretde Allah Tagalaň deslapky parz eden zady musulman adam ýüzüni ýuwmakda. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Salullaha Taala bi butuni akuffikum. Allahdan bir zat diläňizde Elleriňiziň aýalary bilen diläň diýipdir. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam iza rafa'a yedeyhi fi'd-dua Kana Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yerfa'u yedeyhi inde sadrihi fi'd-dua Anil İmam Zuhri Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam dua edende mübarek gursagynyň deňesinde mübarek ellerini göterýänmişdik gursagynyň deňesinde. Allahdan diläňizde, doga edeňizde aýalaryňyz bilen diläň. Allahdan diläp otyň, Hudaýa maňa nur dök, isleýän zadymy ber diýip. Fa iza faragtum famsahu biha wujuhakum. Allahdan diläniňiz tökendi, oňam eliňizi ýüzüňize çekiň diýipdir şeýle. Rawahul Imam Abu Dawud. Eliňiziň aýasy bilen Allahdan diläň. Diläp dogaňyz tamam bolanda bi rahmetike ýa erhamer rahimin manasy näme? Eý mihribanlyň mihribany seň rahmatyňdan umydwar men diýdigi. Aham ýa Allahu ekber diýip eliň ýüze çekilýär-de. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselamyň sünnet buýruklaryndan. وكان صلى الله عليه وسلم إذا رفع يديه في الدعاء لم يحطهما حتى يمسح بهما وجهه عليه الصلاة والسلام رواه الإمام الترمذي Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Allah'dan diläp gol göterende şony ýerde goýmazdy diýipdir ýüzüne çekmese. Ýüzüne çekmese ýerde goýmardy diýipdir. فكأن الكفين قد ملئتا من البركات السماوية والأنوار الإلهية فناسب إفاضة ذلك على الوجه الذي هو أشرف الأعضاء وأحقها بالتكريم Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselamyň derman sözlerini açyklaýan beýik ulamalar aýdypdyrlar. Gol göterip-de gursagyň deňesinde goýup Alladan diläňde, göýä seň iki eliňe nurdan dolup, asmandan bereketler ýagyp, rahmatlar ýagyp, faýyzlar ýagyp, Hudaýyň razyçylygy ýagýa, Oham indi muny bir gowy ýaňak serpmeli, gowy ýaňak dökmeli, gowy ýaňak çalmaly, gowy ýaňak çekmeli, gowy ýaňak sürtmeli we adamyň-da iň kalpdan soňram iň şerafatly ýeri adamyň ýüzi bolansoň, şu iki nurdan doly ýüzüňi, nurdan doly eliňi ýüzüňe çekilýär-de. Rahmetike ýa erhamer rahimin diýip. Ynsanyň suratynda ynsanyň ýüzündäki keramatydyr. Ynsanyň wejhinde, ýüzünde Allahy Züljelal keramat goýupdyr. Şerigatymyzda ynsanyň ýüzüne hormat goýlupdyr. Ynsanyň ýüzünde çaga çaga bolup ugranda bedeniň awwalyn gyllary bitende gaşdan bitip başlaýar. Ine gaş adamyň ýüzünde. Görer göz ýüzüňde. Owadan diş ýüzüňde. Saýraýan dil ýüzüňde. Eşidýän gulak ýüzüňde. Ynsan musulmanyň owadan sakgaly ýüzünde. Kellesi bar. Ine, ynsanyň ýüzünde şerigatymyzda hormat goýulýar. Açygrak öwde eşderis bu gürrüňler. Galen nebiýül ummiýül emin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we ala alihi we sahbihi we baraka we sellem adada halqih. Halakallahu tebaraka we teala Ademe ala suratihi. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Hudaý Taala adamy öz formasynda ýaratdy diýipdir. Gala Zeynul Iraki rahimehullahu taala El-zamir fihi aidun ila aqrabi mezkur we ma'nahu أن الله تعالى أوجده على الهيئة التي خلقه عليها لم ينتقل في النشأة أطوارا كذريته بل خلقه رجلا كاملا سويا قويا Beýik alymlaň biri Zeýneddin Yraky diýilýär. 809 807 garyn mundan ozal beýik ulamalaň biri. Mollalaň elinde bir kitap bar Ihya Ulumuddin diýip. Şoň hadyslaryny çykaran alym adam. Näçe ýaşyndamışdyk şonda şu alym adam? 18 ýaşyndamışdyk. Gaýta aýdaýyn häzir şu alymyň gürrüňini aýtmakak. Hazreti Zeýneddin Iraky Ihya Ulumuddin Gazalyň hadyslaryny çykarypdyr. Tahrij ahadisi Ihya Ulumuddin, Ihya Ulumuddindäki pygamberimiziň sözlerini tertipbendi etýär. Şonda şu Zeýneddin Iraky 18 ýaşyndaky alym oglanmyş. Ýani bir çuňňur alym adam bir kefe aýdýan. Bir ýöne bir ruznamadan göz ýakana aýdylýan gürrüňler däl-de. Ol aýdýar, şu pygamberimiziň aýdan sözüniň manasy Hezreti Adamy öz suratynda ýaratdy. Ýagny Hezreti Adam biz ýaly deslap bir gatra suw, soňram bir doňgan, soňram ulaldy, soňram jan indi, soňram el-aýak bitdi, o jüre däl diýipdir. Şu ozal durmuşynda, formasynda mäkäm, beýik, edermen, daýaw, dik, gudratly, daýaw adam etip ýaratdy diýipdir. Manasy şi. Allah Zülcelal hemmämize nesip etsin, musulman cennete girende Hezreti Adamyň formasyna bolup girjek diýär. Mertliginde, edermenliginde, mäkämliginde, gudratynda, dikliginde we daýawlygynda we merdi kamil kametdiginde-de. Hazreti Adamy öwladyndan parh beripdir Hudaý Taala. Öz formasyna, janyn mäkä şol duran formasyna uzyn boýly, beýik, daýaw adam etipdir. Jennete girip çykanda-da öňki adam şo formasy Jynlar ýa fereşteler suratlary üýtgeýär-de, her suratda boljak bu Allah Tagalaň goýan ýagdaýy şeýle. Emma Hezreti Adam şo formasyda.